Selam kız valla. 0.15 ötepti. Men yana dükkanda yanlıq mal degan kız valla her xil pasındaki yanlıq maldan naq mal geldi. Anadaki ballarına ve çoğlarına her xil pasındaki işten gansar köynek her xil paslardan naq mal geldi. Endi manda umaq yitolarımızdan naq mal geldi gördünmü? Şunçilik çiraylıq. Müştamal ihtiyaç bak kız valla mavu şu bir aylıqdan tatip 2 yaşqıç bolğan ballık keldi. Müştamal ihtiyaç bak kız valla davamlıq kelmez. Malның süpet eşit 5 peyz mallarımız geldi. Anadaki en mühim bir gap. Mende malni echkitib, at birey, ögün birey, maaş çıqqanda birey, ög verip atay, yana bijima qilgan ayrim pul verganda atay degan qiz valla. Müshu do'konda chiqibdan telefondan yemasini unutib qolgan, uyning adresini unutib qilib, uyini topolmatamsa, ya hech atay demasli. Şoňa şu ma ayt oldu. Biz malnamada obrat qilib aylandığımızda qolmaydı. Şäge men nesimal faqat ammatıma. Endi bir qatim ep qolgan bolsak, şu 2 kun qamay bir yut barmız. Ay vizdeydigan bizim gap bayan uçuruşup qalımız dep. Şoňa mende mal ekitip, bu hepton kun boğallığa bekütep kitken ma gapni dep boğuçan şu zaman telefon qılıp, "İme ülüşke eç ketkendim sizden tönge eç ketkendim bizden de oyağa çıkıp tepilapsız." Bir aşk yıl bolap ketkenlinki yadыңızdan çıkıp qaldyňyzmy ülep ketdiňiz bamsızlar. Ülep ketken bolsaňyz öýdükleриňiz bilen sel hamaq qysan boldyga oxşaýjyma. Şoňa be ekep bersaň bolapdyky pul bizge bek lazım bolap ketdi. Lazım bolap üdep ketdi. Şoňa sen yaxşı men yaxşı tonuň kızykna yaxşı dep diken edem etkengi tazim et dep. Ma biz edemgerçilik üstüden bergen any. Satanmay qalyp bergin emas. Endi eski bolap qaldyk ma pul söylegen çagda. Biz ma ýolnaň maqasyna qydymangan bolsaňyz, men arkasyna qydymangan bolsam, oýan qalyp maňa dikensiz ha. Ma heyt günlükden heytden keyin yani yin kiyim bilen menden amma yin kiyim bilen qaz pulu bilen men bilen uçuruşup qalmagyma özüňizge tükürüp goýdyk aýşçyda. Ma pulny bir bitip nereden elip gelseňiz keyin bunun dikin boldy. Ma 2 ýyl 2023 pul barken 2023 ma 2026 ma bu 3 ýylyň aldyky bir pul barken numus daýgan bizim gap barmy ýokmy bäzanlda. Doýumny kördüken siltikmynda o serip gaýlap bakym men ma qapak baş emasma kalla. Şoňa düşden keyin uçuryňa jogap gaýtyramagan kız valla şu uçur bek jygylyp ketipdi. Ma wişinda doýunda şoňa wagtda uçuryňa jogap gaýtyramagan bolsam togry düşünýärler. Şu düşden keyin ma ezişler bulap galady men uçuryň telefon gaýlap otasam. Şoňa her xil fasyndyky ýangylyk mallarym çykdy ätli maşap. Dawamlyk mal çykarıp bermek kız valla. Şoň gaýtymamaga gaýtylip bir atadan jürek besip göräňler ma gep ötep ketgenlige ötep ketsin. Bäziňler bek özüňi ilwanmaňlar. Yo zaman tutganda oýun çykyp sözläp sizden dimeýi şu çemberek çykarsam kömeski saldy. Endi bu da aşıyormuşda baraqlap ismiňizni, aşu telefon numaryňyzy, qata pulnyň neç pullygyny men doýuňy çykaryp müşäge sazaý qylyp tutganmaýman dep goýay. Ma ondan kelgen çagda bek obdan bilen eskilik kelgen çagda uçuq çykamman.